Häzirki döwürde ýurdumyzyň bitaraplyk derejesine esaslanýan we parahatçylygy, durnukly ösüşi esasy ugur edýän daşary siýasat strategiýasy uly başlyklara beslenýär. Munyň özi gahrman arkadamyzyň netijeli halkara gatnaşyklaryny hemme taraplaryň esasda ösdürmek boýunça başly başlan giň möşeli özgertmeleriniň arkadaly gahrman serdarymyz tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň netijesidir. Sany ulgumal kary geçirilen söhbetdeşligiň dowamynda garaşly bak bir tarap Türkmenistanyň daşary siýasaty, Ýewropa ýurtlary bilen hyzmatdaşlygyň sazlaşy ösdürilmegine möhüm orun berilýändigi bellenildi. Bu orta Türkmenistanyň Ýewropa ýurtlary, şol sanda Awstriýa Respublikasy bilen ýoly goýulan gatnaşyklary mundan beýlekde ösdürmäge mümkinçilik berýär. İşin we netijeli ýagdaýda geçen duşuň dowamynda ählimum parahatçylyk ýörelgelerini esaslanýan gatnaşyklaryň ägirt uly geljeginiň bardygy bellenildi. Şunda durnukly ösüş maksatlaryna ýetmekde halkara hyzmatdaşlygynyň ähmiýetine üns berildi. Awstriýa Respublikasynyň Ýewropa we halkara işler boýunça federal ministri Türkmenistan bilen Awstriýa Respublikasynyň arasyna gatnaşyklaryň ösdürilmegine döwlet tarapyndan üns berilýändi üçin hormatly prezidentimize we türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyza öz hoşallygyny beýan etdi. Hemde netijeli hyzmatdaşlygyň mundan beýlekde ösdürilmegi ugrunda birlikde tagallaryň ediljekdigine ynam bildirdi.